kasıla duran narımı sen maya. Ali var Ali. Şöyle mayan diyor. Mayan dedin ne alıyorsun? Ne ettin ayağına oturdaydık kora? Dinle. Şu şeydi var kora. Halipanda ne ulan sen kan kurulamadı? Anmış Edver aydım çağcan edeyim ne? Aydın. Koy var Halipam. Kara sen beni kara, göz bilen dozuk Kur'an, nez bilen dozuk Kur'an. Yana kasıla duran narım mı sen maya, narım mı sen maya. Halipa. Sen öyle kilende öttün. Ne vuruluşun? Arkın içer, ala almıyor bunu. How are you? Selamun aleyküm. Wa aleykümselam ve selamun aleyküm. Nemelay dostum bana şu Edver aydım çigerekti de şoň elimike. Mümkün marda gurlaşıp olmaz mı habercamen? Hali, başıma işrak böyle. O teatr golus koyuyor. Mustafa oldu zaman akşamdaydı. Düşünmedim. Bir haýyş bilen ýut çok golyanna. Haýyşym mı? Halipa haýyşym mı diye näme diýin? Men bereyin. Vuruluşaýardyr. O. Şo eder halipa berse. Alo. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Men şo sen aydymdan dinleýän Mustoňda. Sağ olun. Biz silan Allah silasın. Mustafa mı? Ay tuvalama. Hava. Nemele Eder Alipa. Şo köp aydymçylar dinleýän bolyn ýannym, biçdim, köýdüm, pazar boldum. Maňa oň ýalara gaýdym gerek däle şu bar maňa öýdäki iňirde maňa şoň iňirdesine başlap bir aydym ýazyp bereýdi. Halipada kalaýym diýe alaýjaklar. Al, işlersin. O aýdy berdin näýän? Bolýa, öýüne oň aýdyk golamokda oňýalaýdym. Han belki bir synan şany bir gaýrat etdi. Ne alaýdy ne boldy? Vuruluşaýar halipa. Bak. Ýetgoşmaýyn diýdi. Nähin aýdym? Bolan bir da eder saýyn edip bolsun. Bollonna hökman jaň etkin şu nomer 56 garaşýan hökman. Bolýa. Bol, sağ olun. Vallahi İsa halipa koy. Kıdıla bak kıdıla. Neme diýär Halipa Mustaqlamyň bir ýerine diýär şu. Şu köp aýdymlar diýär, haýyşlar bolsa da kalaly dinleýän bolýar. Öňe köp ýandym, biçdim, aýryldım, joňýalap diýär. Hakykat. Şu bir aýdym haýyş etdi bolyn. Öýde kimin ýerde diýär. Öýde kim iňirde medýal bir aýdym çykaryp beräýdi diýär. Şu men şol aýdymdan men ýardan çördürýär diýär. Bir da sawarla ya. Üýtdöşük temeken o. Bence de aýdyp koy. Temada üýtdöşerken. Üýdäkisi iňirde medýal. O öýdäki iňirde medýalap bir aýdym diýdim. Gornyan döwlet kenem geçdi, geçdi. Awa. Gornyan. Ene gornyan. Awa. Gornyan. Şeýle oturup işlejek. O, tiçele çöpürdü. Görnýän o. Awa. Geçen ben Mustafa. Oğuz nereden? Toşna. Orada. Yatlanacak ya Näme çek? başka var. Näme çek aýtma. Sen ýerde näme çekdi? Al oturma. Onu etsen bolýa. Murad aly hal işläp durdy. Gençka var ama. Çok ciddi. Ne şu ola baytalar. Gerek böyle kumunu. Onu mena var ya na. Gayret edecek ki indi bana indi değil mi? Ben böyle açıp tapıştırayım ama. O. Göndü var.
gelin edip öyde ingirde. O salp değil ya. Bilemem sonra raydan. İngirde mi? Çolay alçak mı? Can çıkıyorlar o. Kim var